Türkmenistanyň orta mekdeplerinde gyşky kanikullaryň başlanmagyna 2 hepdeden hem az wagt galandy. Aşgabat şäherindäki we welaýatleriň administrativ merkezlerindäki orta mekdeplerde käbir enatalardan öz çağalaryny sagaldyş merkezlerine iýermek talap edilip başlandy. Bu talap ýurdun bilim puwdagyna gözegçilik edýän witse-premier Agam Radowyň prezidente mektep okuwçylarynyň gyşky dyn jalşyny guramaga taýýarlyk görülüşi barada hasabat bermeginiň ideýanyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna göre şenbe gününden başlap paýtagtyň we welaýatlaryň häkimlikleriniň bilim bölümleri mektep ýolbaşçylaryna jaň edip olardan sagaldyş merkezlerine gitjek çağalaryň sanawyny taýýarlamagy we ony 25-nji dekabra çenli tawşyrmagy talap edipdirler. Şu hepdäniň başyndan mektep muallimleri öň çağasy sagaldyş merkezlerine gitmedik enatalar bilen ýürüýte duşuk geçirip şu edek siziň çağaňyz gitmeli, siziň nowatyňyz geldi. Öňkü gedeklerde çağaňyzyň beýleki klassdaşlary gitdi diýdiler. Çağalaryň 10 günlük dyn jalşynyň töleginiň 300-320 manat aralygynda boljakdygyny hem duýdurdular diýip Azatlygyň paýtagtda habarçysy bilen söhbetdeş bolan paýtagtly enatalaryň biri gurrun berdi. Çağasy 55-nji mektepde okuyan paýtagtly denanyň sözlerine göre mektep ýolbaşçylary sagaldyş merkezlerine gitjek çağalaryň käbiriniň şol ýerde geçiriljek täze ýyl dawarasyna gatnaşmalydygyny we olaryň goşmaçy çykdaja etmeli boljakdygyny hem duýdurupdyrlar. Gyýjagadlaryň ak keteni köýnegi, ak penjeklere, ak ayakkabylary we hatda ak joraplary bolmaly. Saçlaryna daňylýan lentalary hem ak bolmaly. Oglanlar hem ak balakly we penjekli, ak kurtkaly we ak ayakkably bolmaly. Bu zatlaryň ählisi çağalaryň enatalarynyň hasabyna satyn alynmaly. Bu eşikler 570 manat aralygynda durýar diýip paýtagtly denan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä mektep ýolbaşçylary bu ak egin eşikleriň özleri tarapyndan satyn alynjakdygyny we olaryň pulunyň muallimlere tawşyrylmalydygyny aýdypdyrlar. Enatalaryň käbirleri mektep ýolbaşçylaryna egin eşikleri geçen ýyl şeýle çäre gatnaşan çağalardan wagtlaýyn almagy teklip etse-de olar ýok bolanok hemmesi bir meňdeş we täze bolmaly. Biz özümiz ählisini bir ýerden satyn alarys diýip ruhsat bermediler diýip denan sözüni jemledi. 14-nji dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda witse-premier Agam Radow Gökderedäki çağalar sagaldyş merkezleriniň 14-sinde hem de welaýatlariň çağalar sagaldyş merkezleriniň 5-sinde 2-nji 11-nji ýanwar aralygyndaky gyşky dyn jalşy döwründe çağalaryň dolu derejeli dyn jalmagy üçin hemme şertleriň döredilendigini aýtdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatynda çağalar sagaldyş merkezlerinde täze ýyly bayram etmegiň, Aýaz babanyň we gar pamygyň çykyşlarynyň maksatnamasynyň taýýarlanylandygy hem aýdyldy. Emma habarda bu çäreleriň mektep okuwçylaryna näçe pul serişdesine düşjekdigi barada hiç zat aýdylmady. Yerli synçylaryň we enatalaryň käbirleri Türkmenistanda ortaça aýlyk hakynyň 715 manatdygyny aýdyp, enatalardan edilýän talaplarda bu hakykatyň göz öňünde tutulmaýandygyny belleýärler. Enatanyň maddi ýagdaýy ýetýärmi diýilip sorulmaýar. Käbir enatalar karz alyp çağalaryny sagaldyş merkezlerine iýerýärler. Bu ýerde çağalaryň dyn jalşymy ýa-da sagaldyş merkezleriniň boş durmadlygy we olara girdeji gelip durmagymy ilkinji nowatda tutulýar. Şu soru orta atylsa ýerlikli bolardy diýip anonim şertde maglumat beren paýtagtly enatalaryň ýene biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekteplerinde çağalary sagaldyş merkezlerine iýermek çäresi ýylyň dowamında ençeme gedek amala aşyrylyp, iň soňky gedek şu ýylyň oktýabr aýynda geçirilipdi. Şonda bu çäre 3000-den gowrak mektep okuwçysy çekilip, olardan 300 manat möçberinde töleg alınıpdy.